Pygamberimiz näme diýýär? El-keýisu men dâne nefsehu. Akylly adam zenany ol bir erkek zenany ki, men dâne nefsehu özüni hesaba çekdi, sen özüň hesaba çek. Şu kimiň kitaby şu? Ola Hudaýyň kitaby. Bu da pygamberiň aýdany şerigatda sen özüň hesaba çek. Çemberde hallas sen. Halkyň gawy diýmesen sen gawy bolaňak, halkyň tereke diýmesen sen tereke bolaňak. Sen özüň hallajy et, hesaba çek. Akylly adam ol bir adam, men dâne nefsehu özüni hesaba çeksin we amile lima ba'dal maut ölümden soňrama taýýarlyk görsün diýär. Wal ajizu, akylsyz kim diýipdir pygamber. Halkyň akylsyz diýenine gulak asma, pygamber aýtýar saňa akylly sen diýe. Özüň şerigata görä düz, ölümden soňra amal et. Akylsyz kim diýipdir? Bilany söz men itteba nefsehu hawaha, haý höwesiniň yzynda. Hahyşaty nefsanysynyň yzynda. We temenna alallah täze Hudaýdan hantama diýe. Aý Hudaý geçer daýyp beter gaty tutup bermeli. Sen gurbanym bolýan sen özüňe bassa bor sen oglangyşaň ma sen şu oglangyşaň bir çytarp diýeniňi etmesin sen. Palanjan gel bärik. Öz işi bilen tohyn awty. Gel diýilýär saňa. Köwşüň ujundan tutup bir zybyrdatýaň dogry ýeňsesi diýip belleýäň bilýäň. Baş ýerini gözäň aga. Dogman geçen gel diýip dur saňa. Güne 5 wagt namaza çagyryp dur. Allahu ekber. Hudaý öyle kon. Hayya alessala. Gelin namaza garşy. Indi göre şu zatlary biz bilmeýän durumyz aga. Biz namaza barmaklygyň dogrulygyny bilmän durmazak. Ýöne şoňa kuwwatly iman gerek. Pygamberimiz aýdypdyr, her kim güne bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah Taala şony bäş müň sylajak diýipdir-de, owalkysy dünýäň daraň diriginden çykjak şo diýipdir. Pygamber şeý diýipdir ha. Ma aşan ahun kefti ýa aman ahun kefti. Pygamber şeý diýipdir. Her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, dünýäň daraň diriginden şo çykjak diýipdir. Indi sen şuny Pygamber şeý diýipdir, gurplap gaýtmaklyga şoň kuwwatly iman gerek şoňa. Kuwwatly iman gerek. Ýok, muny ganymat bolsa bolar, düýnen günde men şu hut şu öz obamyzda bir gün gürleş boldum-da. Ki eden tesadüfünden aýtýar, falanyndan aýtýar, şu ýaň başyna bela gelipdir-de. O näme başyna ben bela gelipdir diýdim men. O sadaja gürrüň şu diýdim, sen diýdim namaza geleňak. Oňam sen ony namaza gelmäni gazanýaň, çemçe bilen çanak bilen yndyryp görýärler. Munuň peýdasy ýok. O-da täze düşündirmeden çürüme. Bilýäň, o-da täze Hudaýyň gözünden düşmedik bolsaň, şonda gadarlar bar bila nisbet. Haram it gelip ýa, derse dik gelip ýa. Aslynda hiç tapma işi ýok, onda işi oňýa. Şo Hudaýyň gözünden düşen adam şo Hudaý saklasyn. Eger Hudaýyň ýanynda erzişi bolsa, bir adamyň gyşardyňmy, ýaparda derwüşkem, dolan yzyňa. Hudaý Taala gözünden düşmedik bolsa. Kul men kana fi'z-zalala aýt eý Resuly Huda, her kim gumrahide bolsa, bir adam gumrahyýa giripdir dinde, hakda aýt. Hudaýyň gözünden düşüpdir indi. Felyemdud lehur-Rahmanu medda. Rahman ki Allah bolsun şol oňa uzak muhlet berýär diýip. Bar sen indi etjek bolsaň, şuny islediňmi? Bar etjek bolsaň. Innemâ numli lehum. Näme diýip Alla muhlet berýärsiň? Liýezdâdû ismâ. Günäsini artdyrsyn diýip. O tada men tutjak diýipdir. Bu tada näme tutsaň ey Allah? Ve la tahsabannallaha gafilan. Allahny gafyl güman etme. Şon bu tada tutum ýerde, bu tada kakym ýer ahym o. Bu tada kä kakýarlar bilýän düşündirjek bol. Allahny gafyl güman etme sen diýe. Fe la tahsabannallaha gafilan. Allahny gafyl güman etme. Amma ya'malu zalimun. Zalimlaň bolup berşinden nagada da mesjide gelenak. Allahny sen gafyl güman etme. Onuň ýaly tutaňa sen. Innemâ ýuahhiruhum bişek biz şolaň hesap kitabyny tähire goýduk. Liýewmin ol bir güne teşhasu fihil ebsar. Gözler şeýle açyk galýar diýýär. Pelk guranak diýýär. Näme aňyrda jähennem alyp gelýär diýdi. 70 müň perişde her gaýynyň irişmesi bar. Tekadu temeýyezu minel gaýz gaharyndan ýaryljak bolýar jähennem. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha her wagtky bir jamaty oklaýarlar jähennemiň içinde. Şonda sakçylar bar jähennem soraýarlar. Alam ya'tikum nazir? Aýdan diýen bolmadymy? Näme siz? Şol günden gorkmaly, şol günden. Allah meni hesap kitaby diýe, şol güne goýdum. Aýdan diýen bolmadymy? Qalu bala qad ja'ana nazir. Aýdan diýen boldy ki. Fekezzebna, etjekden o dünýä gidip gelen mam näme diýdik diýe. Inkar etdik diýe. We kulna ma nezzelallahu min şeý. Şerigat aýdypdyr. Kim aýtdy her kim öz halan şeýdip ketdi. Hudaý aýdypdyr, Hudaý aýdypdyr diýip aýtýaň. Özüňden düzýäň diýip aýtdyk diýe. We kalu lew kunna nesma'u afsus ýalla. Ey kaş ki gulak asan bolsak-da, ew naqilu ýa aklymyzy işleden bolsak-da, ma kunna fi ashabis sa'ir. Biz cehennemi bolmardyk. Allah biz şol şol güne hesap kitaby gijä goýduk. Bu dünýäň motordan ýykmasy, maşyndan ýykmasy, haýsy bir muşkil getirmesi, bu Allanyň hak kakmasy şeý. Kakmasy düşündirmeden şuny. Muhti'in, adamlar kellesini galdyryp, mukni'i ru'usihim, ýörtüp-ýörtüp görden çykjaklar. La ýerteddu ileýhim tarfuhum, göz şu cehennemi şeýle gözläp dur diýe. Göz yzyna urlanak diýýär. Şol gözläp dur diýe. We afidatuhum hawa ýürek boş. Gaýgydan, umytdan boş külden diýýär. Şol güne musulman dogan pikir etmeli. Ýöne şoňa näme? Kuwwatly iman gerek-dä. Şo kuwwatly imanyň jaýy nire? Mesjitle. Allanyň öýünde, Allanyň gürrüňi bilen, Alla diýip beren adamlar bilen oturyşyp turmaly, taki iman kuwwat tapsyn. Şu men şijire bir öwreneýin şu imanymy. Aýal, gel bärik, oturyşda-da. La ilahe illallah Muhammed Resulullah şeý diýdigi haşy. Biz şu wagt üçin halka bolup, halka görä bolmaly diýipdiris. Hudaý saklasyn, Allah Taala şu imamyny almapdyr. Halka görä bolmamyşdyk. La ilahe illallah şeý diýýär şuny. Seň elahyň Allah bolsa sen Allah görä bolýaň. Kime görä bolsaň seň elahyň bolýarmyşdyk bula. Biz bilmän ýerimizdik ha muny. Otur şada gel. Ile görä bolmaly dälmişdik, dine görä bolmalymyşdyk. Muhammedur Resulullah diýip dursa biz, Resulullahyň sünnetine görä bolmalymyşdyk. Ile görä bolmaly dälmişdik, dine görä bolmalymyşdyk. Düşünmäpdir, toba deýil diýmeli. Şu oglan şo biz düşündirmeli musulman dogan, biz düşündirmeli.